yıkılan eline, tutmaklıktır peygamber yoluna. Salam, hurmat ve muhabbet siz aziz görücü ve dinleyicilere. Hurmatlı, yürek küyer ve insan süyer dostlar. Videoda görüşünüz yani masum, aziz ve naçar doğuncumuz Rukiyacan köp zamandan beri cildi bir kesillik bilen karşılaşıp geliyor. Onun köp kan başka izler ýa-da ýaşaýşy, olar bile bilelikde oýnaýşy, araýyş edip bezenip mekteptir, medresedir okuýasy gelýär. Bir alam aýdylmadyk we diýilmedik arzulara yüreğinde gömüyor. Masum uyacağımızın yüzünde, gözünde bul deyip öten sözlerimizden kan arzulardır, umidler görülüyor. Ama onun umidlerine bılcıldı kesellik, kassap, ete, ötkir bıçak bilen kesen yağlı kalbinden günde olaldıgıça derki fahme köpetligiçe kesip kırkıp alıyor. Huwa aziz, mehriban, yürek küyer ve insan suyar dostlar. Gelin bul masum çehre ve masum gözlerde görünýän umidlerin yürekten kesilmäne goýmaly, saralyp solmasın. Ele berip birek seslenip muňlara Allah Taalanyň şifasy bilen sıhhatine gowuşmagyna sebäp bolaly. Gelinler bir yıkılan elini tutup peygamber yoluna tutalım. Assalamu alaikum hemejiklerinize kızgın salamlarımı takdim ediyorum. Bugün Ulusali Akça'da Türkmen FM'in hemme karmantlary bilen ve kamera bölümünde mana Hafizullah Khan ve Kebircan intizaryň hem huzurlary var. Bizler geldik burada Rukiyajan elbette iyamiz. Çünkü bir garip aile bolan soň egerde yine hem hususan juwanlarymızdan, ýaşlarymızdan hemmejiklerinden ehtiramana haýyş etýän bizim şul iyamyzyň kameramen ýakyn gelin. Iyamyzyň halyna bakyňlar. Egerde beşer hem bolsa muňa takat etmege gata agyr. Garaň şul halata garaňlar. Şunun halatyny görün, ellerini görün, garaň ellerine ýakşy garaňlar getir kameramen garaň. Şul insan yani bul halatda narakam takat edebiler. Egerde biz halkymyz, milletimiz, tüccarlarımız, juwanlarymız her bir ülkede bolsa, her yerde bolsa, bizim egerde bugün bizler dogonumuz çünkü bul, öwladymız, munyň elini bugün eger bizler tutmasak, bizleriň hem gelecek nesillerimiz, döwlatlarymyzyň elini tutjak ýok. Aýratyn siz tajirlerden, ya siz harçda ýaşaýan juwanlarymyzdan ehtiramana haýyş görün şul ailemizin dadyna yetişin. Hudawan sizlere ajra azim berer. Çünkü görün kança zapar şunu doktora dayza awal bilen siz özüňiz tanıştyryň geçiriň bul gyzyň nämesi bolýarsyňız? Enesi bolýan. Enesi bolýarsyňız. Hala çeli kaýsy tüccarlarymyzdan böre bul keselimizi bir iadet etmek üçin ýa görmek üçin ýa bir kömekleri geldimi? Gelen ýok. Hiç kimden kömek gelen ýok. Bir sizden geldi rozay. Teşekkür minnettar. Muna näme diýen? Näme diýjeňiz bar tajirlerimizden, tüccarlarymızdan, hususan juwanlarymızdan ýa başga kişilerlerde ýaşap ýören ýa öz Afganistan içinde ýa döwletimizden näme takazaňyz bar? Hiç takaza gelenem ýok, göremem ýok. Özüm tapýan, özüm tapanymça garaşyk edip, şödüp çapalapýan öz balam. Nä deýin? Teşekkür minnettar. Munyň atajanyň nirdeler näme iş etýärler? Atasy kabulda heltek aýdýar. Bir şahs haltek haydap öwlady naraqamynyň derdine merhem bolsun. Narakam şekilde muňa garaşdyrsyn. Şo näme kömek etse şonu isliýän? Öller garaşsynlar, kömek etsinler öýle. Gördüler, eşitdiler. Mana şu halat. Hürmetli tajirler, mehriban juwanlar, hemmeleňizden we enejany hem takazat ýok, haýyş etýärler. Diýorlar ki öwladymyza öz öwladyňyz diýor, öz gyz doganyňyz diýor, muňa eýe çykyň diýor, basgas edin diýor. Näme üçin hemmeňizden ehtiramana haýyş. Bu gyz doganymyza Rukiyajana elbette görün atajany haltag aýdýar ekenler. 4 lukmanany halal öwladyma, familime getireýin diýip. Bul öwladyny tadawi etdirsinmi, familine baksynmy? Onda hem bul şaraitda.
Teşekkür wagtlaryňyzy köp almaýos. Näme diyor? Ýene hem ýam turun tek ýerinden apym. Görüň bana ýene hem men size görkezeýin. Kelläňe terapim. Muňa garaň. Görüň munyň halatlaryny. Şundan görüňler. Ayaklaryna garaňlar soň. Kameramen, bul ayaklaryna garaň. Egerde bul halatda şul gyz doganymyza sizler kömek etseňizler, şunyň elinden tutsaňyzlar, Hudawan munyň sizlere sowapdan bir nasip goýmaz. Teşekkür. Minnettar. Aziz doganymyz, size hem gyzyňyza hem geçmiş bolsun, Allah şifalar bersin. İnşallah mana bizler Türkmen FM tarykyndan geldik we hem de YouTube channelda muny paýlaşas, jahan boyu görer. İnşallah hatmen bu gyzymyzyň ýa ýamyzyň doganymyzyň hatmen elinden tutjak bir sahawatmen tajrymyz tapylar. Ahyrynda ýene hem sizden bir tapar tekrardan soraýan, egerde kaýsa aýdyp diýjeňiz bolsa, bu Türkmen FM maýky siziň hyzmatyňyzda aýdyp bilersiňiz. Bolýan näme kömek etselerim hana sabat. Teşekkür etýän. Bereket tapsynlar.